Qoraqalpog'iston Respublikasidagi barcha turkman ahillariga, aholisiga, barcha akalarimiz, og'alarimizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Jipsligimiz abadiy bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum ustoz, tabriklaymiz. Bugungi ayyom muborak bo'lsin. Bu Bozorboy akam ham sizning e, millatingizga daxldor, lekin haqiqiy bizning o'zbegimizning ajoyib farzandida. Tabriklaymiz. Rahmet. Yine hakikattan ham Bazarboy dostumuz ulu ili çağırıp, beyik dasturxon yayıp, ustaz sanatkarlara teklif edip, özüniň 60 yaş yubileyini belgilep otyr. Alyberse agtyklaryň sünnet toýy. Birinjiden agtyklaryna uzak ömür, bagt, saadat, bugün sünnetine ýetiren farzyny hem Alla Taala ýetirsin. Bazarbaýyň özi hem ine 60 ýaşadym diýip dur, häli ýaş ýigit. Hudaýa şükür, häli äldinde ketde-ketde hyzmatlar garaşýar muny. Halkymyzyň, milletimiziň gurury. Biz Bazarbaýy özümiziň bir näme diýe bir serkerdämiz senetdäki diýip bilýek. Hem wagt özüniň ýakymly owazy bilen, özüniň medeniýeti bilen, özüniň gylyk ätibary bilen bütin türkmen milletini Garagalpak, Horezm, galyberse Buhara, Özbegistanyň barça ýerlerinde türkmen milletiniň gururyny saklaýan insanlaryň biri. Şonuň üçin bu kişiye Garagalpagystan Türkmen Milli Medeni Merkeziniň adyndan, bütin Özbegistanda ýaşaýan türkmen diasporasynyň adyndan uzak ömür, jan saglyk, işlerinde üstünlik dileýän. Ustazlaryňyza daýym sadakatly boluň ine Kerimbaý Rahmanow sizi juda belent derejede taryflady. Işançly şu insana bir işançly şägirt bolmagyňyzy, milletimiziň gururyny goramagyňyzda size uly-uly güýç-kuwwat arzuw edýän. Bir kiçiräk sowgadymyz bar. Geçirýäňiz, şuny tabşyryp alsak. Qani, Rajabboy aka, rahmat. Omon bo'ling, omon bo'ling. Chin ko'ngildan biz ham sizni tabriklaymiz. Shunday ajoyib ham yurtingiz borligidan g'ururlanamiz, faxrlanamiz. Ana chopon kiydiryaptilar. Turkman choponi. Qani qarsak qilib turaylik. Qo'llarimiz horib qoldimi yo? Rahmat, rahmat Rajabboy og'a, rahmat. Omon bo'ling. Ynha bu kitap Türkmenistanyň ozalky prezidenti, häzirki türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Mälikgulyýewiçiň özi ýazan Türkmenleriň manawy dünýäsi. Bu kitapda bütin türkmen milletiniň jahanda ýaşaýan hemmesiniň manawy dünýäsi bar. Şu kitaby sizi mynasyp gördüm. Şu kitaby daýym milletimiziň gurury sanynda saklamagyňyzy, okamagyňyzy Alladan dileýän. Rahmat. Rajabboy og'a, salomat bo'ling.